Assalamu alaikum hormat adamlar. Garaşdaz. Baky tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şumun hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sanylyk ulgamy arkaly nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda döwlet turmuşyna değişli wajyp meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Şeýle-de käbir resmi namalaryň taýýarlanyň tasdamlaryny araldy. Hormat prezidentime de hökümet binasyna gelip, bu ýerde sanylyk ulgamy arkaly Ministrler Kabinetiniň mejlisini geçirdi. Salam hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, biz şonu Minister Kabinetiniň sanylyk ulgamy arkaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlis resmi namalaryň taýýarlanan tasdamlaryna sebäp şeýlemi käbir hem beýleki mesele aralyp maslahatlaşar. Hormat prezidentime de sanylyk ulgamy arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikowa söz berdi. Vice-premier hereke edýän gadyraşdyrjy hukuk namalaryny seljermek we kämilleşdirmek hem de olary döwrüň tarapyna laýyk getirmek boýunça amala aşyrylýan işler barada hatabat berdi. Ministrlikleri we puwdaklaryň dolanyş edaralaryny düzümleýin üýtgetmek boýunça geçirilen özgertmeleri nazara alyp, kiçik we orta telekeçiligi gollamak baradaky döwlet toparynyň täze düzümini tasdiklamak gözeňli tutulýar. Şeýlekem vice-premier döwlet başçylarynyň garamagyna ýurdumyzyň mali we ykdysadyýat ministrliginiň ýanynaky puwdagara merkez toparyň düzümine üýtgetmeleri girizmek hakyndaky teklif edildi. Bu çözgüt döwlet emlegini hususlaşdyrmak işini kämilleşdirmäge gönükdirilenler. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ykdysady gatnaşyklary urukdurýan gadyraşdyrjy hukuk namalaryny häzirki döwrüň ýagdaýyna alaýyk getirmegiň ähmiýetini öňsüçekdi. Milli liderimiz bu işler geçirilende hereke edýän kanunçyk namalarynyň düzgünleriniň gözeňde tutulmagynyň bir urdugyny belläp, onu umumy kabul edilen halkara kadalarına eýerilmeligini aýtdy. Döwlet başçylary vice-premier bu meseleleri içgin öwrenmegi, ony ordaş düzümler bilen ýeni däwre ýoly maslahatlaşyp, işläp taýýarlamagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow gözetçi edýän düzümlerine alınıp bolýan işleriň ýagdaýy Türkmen Gazy Döwlet Konserni tarapyndan daşy ýurt maýy goýumlarynyň asabyna gazy metaslamalaryny durumça geçirmek boýunça amala aşyrylýan şäherler barada hatabat berdi. Dünýäde ygtybarly hyzmatdaş we öz boşlugyna jogapkärlik araýan ýurt hökümine karar edilen Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmäge gyzyklanma bildirýän daşy ýurtlaryň iri kompaniýalary bilen ýurdumyzda ähmiýetli taslamalary amala aşyrmak boýunça gepleşikler geçirilýär. Ýurdumyzda neft gaz ýataklaryny özleşdirmek we gaz geçirjileriň gurulşygyny çalklandyrmak, tebii gazy gaýtan işlemek boýunça daşy ýurt kompaniýalary bilen geçirilýän gepleşikler özüniň oňy netijesini berýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki döwürde ýurdumyzyň ýalňyç energetika toplamynyň maddi enzamynyň binýadyny döwre baplaşdyrmak hemde öňümçük düzümlerini täsir tehnologiýalar we dünýäniň gözen tejribesini ornaşdyrmak meselelerine mühim ähmiýet berilmeligini bellädi. Şuna halkara hyzmatdaşlygyna aýratyn orun degişi bolmalylar. Döwlet başçylarymyz bular barada aýtmak bilen toplumda durumça geçirilmegi gözeňde tutulýan tasdamlara gatnaşmaga gyzyklanma bildirýän daşy ýurtlaryň belli kompaniýalary bilen gepleşikleriň geçirilmeligini, olaryň netijeleri boýunça ýödary bähfitli gatnaşyklaryň ýoly goýulmalygyny bellädi. Döwlet başçylarymyz şunun bilen baglykda neft gaz senaty boýunça oňyn tejribesi bolan daşy ýurt kompaniýalary bilen bu ugry boýunça işleri dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Ýerliýew ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiziň ähli puwdaklarynyň taýdaşly ösüşini üpçün etmek maksady bilen gözetçi edýän düzümlerini, ýer serişlerini netijeli peýdalanmak boýunça ýaýdanlandyrylan giň möçürli işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiziň garamagyna ministrlikleri we puwdaklaryň duranyş idaralaryna, ýurdumyzyň häkimliklerine hem de olaryň garamagynaky idara kärhanlara gurulşyk we örümçük maksatly ýer böлекlerini peýdalanmaga bermek boýunça buýrugyň tasdamasy edilendi. Bölünip berilen yerler häzirki zaman örümçük diskalaryny, ýaşaýyş jaýlaryny gurmak, gurulşyk üçin çyýmar serişlerini gazyp almak hemde owak ekinlerini we miweli baglary ösürip ýetişdirmek üçin peýdalanlar. Aşgabat şäheriniň hemde vilayatlariň toparlary tarapyndan hödürlenilen teklipler ýer meseleleri boýunça döwlet toparyna seljerildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, o ýetnaga toplamly ösürmek maksatnamasyny durumça geçirmek hemde bu ulgamda puwdagyň netijeleriniň ýokarlanmagyna, dürli görnüşli owak öýünleriniň öýünçük möçürleriniň artmagyna, adyk bolşanyň üpçün edilmegine we ýurdumyzyň eksport kuwatlyklarynyň puwtalanmagyna gönükdirilen özgertmeleri amala aşyrmak babatda vice-premier anyk taýşyklar berdi.
Döwlet başlarymyz ministrliklere, puwduklyň doranuş idaralaryna, häkimliklere, idaralary we kärhanlara ýer böleklerini hemişelik we wagtlaýyn peýdalanmagy bermek hakynda buýruga gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde resmi namadan gelip çykan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek babatda anyk tawşyklar berdi. Sanyl Gomarkaly'e geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisinde soňra hormat prezidentimiz Owagyjyk we daşky şow gormak ministri Altyýewi güni aragatnaşyga çağırdy. Ministri häzirki döwürde ýol başga diýen düzümlerini alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, tömüt bastyrynyň dowam edýän günlerini, howanyň aşa gyzmagyna garaşylýanlygy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, günüň aşa gyzmagynyň we ysy günlerde günüň aşagyna gezmegiň adamlaryň saglygyna ýaramaz täsiriniň bardygyny öňe çekip, howanyň ýagdaýy baradaky maglumaty metbuatda, teleradio ýaýlymlarda ýygyderli bermeligini aýtdy. Döwlet başlarymyz beýurdaky işleri talap laýyk ýola goýmak babatda anyk tawşyklar berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Durdulew gözüçi diýen onlaryň işleri barada hatabat berdi. Häzirki wagtda hormat prezidentimiz tarapyndan tasdiqlanan gurulşykda milli çykdyjy ölçek bünýadyny işläp taýýarlamak we nark emele getirmek ulgamyny kämilleşdirmek boýunça 2019-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny ýerine getirmegiň meýilnamasyna laýyklykda gurulşyk we binagarlyk ministrligi derur hadyraşdyrjy hukuk namalaryny we beýleki resmi namalary işläp taýýarlamak, olary degişli idara kärhanlary bilen alalaşmak we bellenlen tertipde tasdiqlamak boýunça işleri alyp barýar. Gurulşykda nark emele getirmek ulgamyny kämilleşdirmek boýunça ýöňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek maksady bilen halkara bäsişige eglan edildi hemde ýeňiç kesgitlenildi. Döwlet başlarymyzyň garamagyna Türkmen Kimya döwlet konserniniň ammiak selitri dökünni tatyralmagy barada kararyň taslamasy götürildi. 2021-nji ýylda ýurdumyzda gowçanyň bol hasylyny ýetişdirmek maksady bilen o etnagy toplumyny derur mineral dökünler bilen üçinetmek boýunça degişli işler alınıp barýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gurulşykda milli nark emele getirmek ulgamyny kämilleşdirmek boýunça geçirilýän işleriň wajypdygyny belledi. Döwlet başlarymyz bu ulgamdaky işleriň ýagdaýyny seljermegi dowam etmegi tapşyryp, bu gurda uly tejribesi bolan daşy ýurtly kompaniýalar çekmegiň zerurdygyny aýtdy. Hormat prezidentime de ýurdumyzyň owagyjyk öňümlerini öňdürjileri derur himiýa öňümleri bilen dolu üçinetmegiň möhümdigini aýdyp, dökünleri satyralmak baradaky teklifi makullady. Şunun bilen baglykda degişli karary gol çekip, hormat prezidentimiz resmi namany Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi we resmi namanyň ýerine getirişine gödäwçiligi üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýuwedow gödäwçiligi diýen düzümlerini ýerine getirilýän işleri döwrüň tarapyna laýyk derejede kämilleşdirmek, işleriň depkinlerini ýygyderli artdyrmak boýunça durmuşa geçirilýän giňmeçörül çäreler barada hatabat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuşyk ykdysat taýdan üýtdirmegiň maksatnamasyna kesgitlenen wezipeleri ýerine getirmegiň çäklerini uly ulgamynyň maddi enjamlaryň bünýadyny döwrep aplaşdyrylýar we düzümleýän desgalaryň gurulşygy dowam edýär. Türkmen Deňiz Derýa ýollary agentliginiň paýly gatnaşmagyna döredilen Balkan Gämi gurulşyk we awatlaýyş zawodyna alınıp bolýan işleriň depkinleri barha ýokurlanýar. Onda ýurdumyzyň we daşar döwletleriň onlarça gemleri awatlandy. Zawodyň işgärleriniň tejribesi we hünär derejesi ýygyderli ýokurlandyrylýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmen maçynyň halkara deňiz menziliniň dolu kuwatyna çykarmagynyň Merkezi Aziýa we Gadar tepsi üçin ýürüyen uly ähmiýetiniň bardygyny belledi. Munyň özi iklimara ýük gatnaklarynyň logistik ulgamyny döretmekde aýratyn ähmiýetlidir. Döwlet başlarymyz Balkan Gämi gurulşyk we awatlaýyş zawodynyň işine dünýäniň gözün tejribesini işen ulanmak, ýük we ýolçy gatnaklaryny işenleşdirmek we daşky şow goramak babatda durmuşa geçirilýän şäherleri kämilleşdirmek babatyna vice-premieri anyk tawşyklar berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Galijew gödäwçiligi diýen düzümlerini alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini mundan meýlekde artdyrmak boýunça işlenip taýýarlanan maksatnamanyň ýerine getirilişi we Türkmenistany öndürilen haritlaryň daşy ýurt bazarlaryna eýleýän orny ýygyderli giňeltmek ornuna ýaýlandyrylan işler barada hatabat berdi. Vice-premieri hormat prezidentimiň degişli karary esasynda tasdiqlanan Türkmenistanyň 2021-2030 ýyllar üçin daşary sowda strategiýasynda kesgitlenen wezipeleri amala aşyrmak maksady bilen ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini we bu gurda ýöňde durýan şäherleri ara alyp maslahatlaşmak üçin sowda senatarasynda eksport edilýän maslahatyny geçirmek baradaky teklifi döwlet başlarymyzyň garamagyna ödürledi.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda öndürilen haritlaryň beýäsejigi ukyplylygyny pugtulandyrmak, eksport amallarynyň işini döwrüň tarapyna laýyk derejede kämilleşdirmek we eksport edijilere döwlet tarapyndan berilen gollawy pugtulandyrmak meseleleriniň ähmiýetlidigini bellädi. Döwlet başçylygymyz beýogro degişi işleriň kämilleşdirilmegi, oňa dünýäniň bütün tejribesiniň we alman häzirki zaman gazanlarynyň ornaşdyrylmagy, ýurdumyzda öndürilen eksport ugurly haritlaryň dünýä bazarlaryna eýilýän ornunyň pogtulanmagyny üpsün eder diýip bellädi we hödürlenen teklibi makullap, maslahatyň ýokary guramaçyk derejesini üpsün etmek babatda vice-premier anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow güdüçi edýän düzümlerinäki işleriň ýagdaýy mukaddis garaşdyrylmadan şany 30 ýyllyk münasibetli bayramçyk dawarlaryna we çärelerine taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Teatrlaryň, muzeýleriň, kitaphanalaryň hemde medeniýet ulgamynyň beýleki darlarynyň işini kämilleşdirmek, olaryň işine sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça işler dowam edýär. Hormat prezidentimiň durmuşa geçirýän içeri we daşar teatratynyň ähmiýetini düşündirmek hemde ilaty sagdyn durmuş şölgesine çekmek, ýaşlary ahlak taýdan terbiýelemek boýunça işler alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, döwrüň taraplarına laýyklykda we dünýäde bir ulgamda galanlanlary nazar almak bilen medeniýet ulgamyny hemde köpçüliklerin habar berişdirýärlerini mundan meýlekde ösdürmegiň ähmiýetini bellädi we vice-premier anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başçylygymyz ýöňde boljak bayramçyk şäherlerine taýýarlyk görmek meselelerini öňe çekip, olary ýokary guramaçyk derejesine geçirmek babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýazyp döwlet başçylygymyň garamagyna Türkmenistanda ýokunçly herketleriniň öňüne almak we olaryň garşysyna görüşmek boýunça 2021-2025 ýyllar üçin milli strategiýany tasdiklamak hakynda kararyň taslamasyny ödürledi. Bir resmi nama Sağlyk Goraş we Derman Senaty Ministrligi tarapyndan ýurdumyzyň beýleki ministrlikleri we pugdoklyň duranyş idaralarynyň birlikde Türkmenistanda ýokunçly herketleriň öňüne almak we olaryň garşysyna görüşmek, adam ömrüniň dowamlylygyny artdyrmak hemde sagdyn durmuş ýolgalaryny wagt etmek maksady bilen taýýarlandy. Milli strategiýanyň etaty maksady we wezipeleri ýokunçly herketleriň öňüne almagyň we olaryň garşysyna görüşmekden, ilat arasynda sagdyn durmuş ýolgalaryny bir karar etmekden, raýatlaryň saglyk baradaky habardarlygyny ýokanlandyrmakdan, niýataglary ýokary hilli derman hemde beýleki lukmançyk ferişteler bilen üpsün etmekden ibaretdir. Raýatlara ýokunçly herketleriň öňüne almak üçin deň mümkinçilikler we şertler dörediler. Sagdyn durmuş ýolgalaryny erýänleriň sany artar. Viyanlı enlikler sebäpli döreyen ýokunçly herketleriň azalmagyny getirer. Şeýlekem amaly lukmançylyga netijeli öňüne alyş, anyklaýyş, bezeriş we dikeldiş çäreleriň ornaşdyrmak netijesinde adam ömrüniň dowamlylygy ýokalanar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, milli saglyk goraşlygymynyň iýdiglerini kämilleşdirilmeginiň geçirilýän durmuş ugurly syýasatyň ileri tulýan urudygyny hemde şeýle bolmagyna galýanyny, onuň esasy maksadynyň bolsa insan saglygyny üpsün etmekden abaratdygyny bellädi. Şunun bilen baglykda döwlet başçylygymyz degişli karara gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde ýokunçly herketleriň öňüne almak boýunça işleri netijeli ýola goýmak boýunça birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredow ýurdumyzyň Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde ösdürmek boýunça alınıp bolan işler barada hatabat berdi. Şundan baglyqda Ýewropa döwletleri şol sanyna Ýewropa Birleşigine girýän ýurtlar bilen ýüzary beýikli we deň hukukly hyzmatdaşlygy ösdürmegiň Türkmenistanyň daşar diýazatynyň esasy urlarynyň biri bolup durýany bellenildi. Ýewropa Birleşigi bilen ýygdyrly esasy hyzmatdaşlyk giňeltmek maksady bilen duşuklar we geňeşmeler Hyzgysanyna Türkmenistan Ýewropa Birleşigi birlikdäki we parlamentary komitetleriniň uğru boýunça duşuklar geçirilýär. Häzirki wagtda hyzmatdaşlyk işleňleşdirmek hemde gazanlan laýyklary durmuşa geçirmek babatda ileri tulýan ugurlar boýunça teklipler taýýarlandy. Ähli we sewit derejesinde paragaçylyk hemde howpsuzlygy pugtulandyrmak ulgamynaky gatnaşyklar aýratyn ähmiýete eder. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň wekiliýeti şu ýylyň 1-nji iýulynda Daşkent şäherine geçirilen Ýewropa Birleşiginiň we Merkezi Aziýa döwletleriniň arasyndaky ýokary derejeli syýasy we howpsuzlyk boýunça nowatdaky duşy gatnaşdy. Mundan başga goňşy Owganistanyna durnukluk azanmak ulgamyny Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlyk giňeltmek möhüm gadaplanýar. Munyň özi sewit howpsuzlygyny pogtulandyrmagyň möhüm meseleleriň biridir. Şunun bilen birlikde energetik boýunça hyzmatdaşlygyň täze urlaryny ösdürmek maksady gadaplanýar. Şunu şu ýylyň 18-nji iýulynda Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda geçirilen maslahatlaşmalaryň jemleri boýunça beýan edilen teklipleri bellemek gerek.
Gaýtadan dikedilýän energiýa çeşmeleri hemde ýaşyl ykdysadyet ýörelgelerini durumçy geçirmek ulamyny ýödary gatnaşyklary ösdürmek üçin şu ýylyň oktyabr-noýabr aýlaryna Türkmenistanyň energetika boýunça Ýewropa komissiýarynyň idarasynyň we energiýanyň dikedilýän çeşmeleri boýunça halkara agentliginiň arasynda üç taraply gepleşikler geçirmek teklip edilýär. Pes ulerotli we vodorod energetik kullanmalarını tejribe açmak maksadı bilen Ýewropanyň ýaşyl ýörelgesi hemde Ýewropa Birleşiginiň vodorod we metan strategiýaları boýunça alma maslahaty gurmak teklip edilýär. Munyň özi hormatly prezidenti bilen şu ýylyň 25-nji maýyna geçirilen Birleşen Milletler Romasynyň gazyp alýan senat boýunça ýokary derejeli tegelik stoluň başynda ýöňe başlanýyşlaryna aýaklykda alınıp bolýan işlere uly terge berer. Kommunikasiýa we sany tehnologiýalar ulamyny Ýewropa ýurtlary bilen gatnaşyklar mühim ähmiýet eder. Häzirki wagtda Türkmenistanda 2019-njy 2025-nji ýyllarda sanyk ykdysady ösdürmeň konsepsiýasyna beýan edilen wezipeleri durumçy geçirmek üçin Ýewropa Birleşiginiň taslamalarynyň çäklaryny birlikdäki degişli çäherler geçirilýär. Ýewropa döwletleriniň bu ýurda gadanyň tejribesini ulgamlaryň öwrenmek we özleşdirmek maksady bilen Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyň diplomatik wekilhanasy bilen birlikde ýurdumyzda Ýewropanyň maglumat we sany tehnologiýalar merkezini açmak mümkinçiliklerini teretmek teklip edilýär. Ykdysady hyzmatdaşlyklary daýylaryna bolsa Ýewropa Birleşiginiň söwda maýy uýmulgamyny ýurdumyzyň ýetadi hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýanyny bellemek gerek. Şununla baglyqda Türkmenistan Ýewropa Birleşigi işgöwler geňeşini döretmek maksadyla gataplanýar. Ýewropa Birleşiginiň mümkinçilikleriniň peýdalanyp, bütün dünýä söwda guramasyna girmek meseleleri bilen bagly okuw maslahatlarynyň ulgamly döretmek teklip edilýär. Ulug we aratnaşyk ulanlary hyzmatdaşyň möhüm ugurlarynyň hataryna kesgitlenildi. Şundan uguralyp, ulug boýunça Ýewropa komissiýarynyň idarasy bilen asynçykly iş ýoly goýmak teklip edilýär. Şonuň bilen birlikde Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda iki taraplyň resmi namalaryň taýýarlanmagy maksadyla gataplanýar. Hormatly prezidenti meni hatap etdiňler. Bir tarap Türkmenistanyň köp taraplyň we iki taraplyny satsa, Ýewropa Birleşigi hemde oňa agda ýurtlar bilen netijeli gatnaşyklary ösdürmäge uly ähmiýet berýänyny bellidi. Dörli ýolgonlarda durumçy geçirilen we häzirki wagtda amala aşylýan birlikdäki taslamalar hemde maksatnamalar Ýewropa Birleşigi bilen ýödary beýiklik hyzmatdaşlygyň aýdyň netijesidir. Häzirki wagtda Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlyk köp ugurlary, şol sany syýasy, durumçy ykdysady we hukuk ugurlaryny, energetika, ulug, bilim we alam, ekologiýa hemde daş gurşaw goramak, owagyjylygy, hyzmatly bolmaýan ugurlary öz içine alýar. Paragatçylyk we howpçylyk puturandyrmak, häzirki döwrüň wekimlerini hemde howplaryna garşy göreşmek işine tagallarlary birleşdirmek, Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda gatnaşyklaryň möhüm ugury bolup durýar. Ýurdumyzda Ýewropa Birleşigi Merkezi Aziýa çäklaryna da Ýewropalyk hyzmatdaşlar bilen işen gatnaşyk edýär. Hormatly prezidentimiz hödürlüğünün teklipleri umuman makullap, vice-premieri Daşary işler ministrine ägir tul kuwaty nazar almak bilen Ýewropa Birleşigi bilen netijeli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek bagytda anyk taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz meclise gatnaşyklary ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly minister kabinetiniň agdalary bilen minister kabinetiniň meclisine mençeme soraglar teretdik. Umman pudoklary ösdürmäge görüntüler hem bir näçe etmenamary kabul etdik. Ýöne meclisi tamamlan makakman ýende bir gerek möhüm mesele barada durup geçmek isleýär. Hem ýanyna o hozurlyk hem daş gorşawy gormak ministriň beren hatabatyndan görnüşi ýary ýakyn bolurdy hem howanyň çenden aşy kılmagyna garaşylýar. Şoňra ministr kabinetiniň agdalary, pudoklaryň hem edara kärhararyň ýorlaşlar hemde hemme raýatlar günüň görän hem gylýan wagtda onuň hem şöklüsinden goranmak üçin beru çäherleri görmörligini beru hem rukmanyň hem tekliplerini almaly. Aýdary saýawanlar, kedlewa, piýada güne garşy ýürütme, äneklери dakynmaly. Kiçi ýaşly çağlaryň günüň aşagyna bolýan wagtyny hem çäklenler olaryň hem günni daşarda ýa-da açyk gowada gelmegde bir gödögçülük etmeli. Ýanyň hem howpsuz kadalaryň dogry we hem bir jaý edilmegine hem gödögçülük güýçlendirmeli. Hem şonuň bagda ähli ýerde hem elektrik enjamlaryň aýagy peýdalanmaly. Zira bolmasa onu olar ulanmadan däl. Ne hormatly adamlar eýerde şu kadalary dogry we bir
berjayetsek onu biz hem günün aşa hem dolmandan goranıp biler. Hormat Mr. Kamil'in ağaları biz şunun bilen Mr. Kamil'in fan ulum arkaly meclisini geçirip gutarýar. Men seň ähliňe berip jan sağlagy, maşgala we danşylygy hem bir karar watanmyň gülläp esme urunda alyp barýanyslygy hem ulysynlykdary arzu eder. Sağ ol. Soňra hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyny Balkan welaýatyny boljak iş tapary, bu ýerde guraljak 20 çölli halkara çäýerlerine taýýarlyk, ýurdumyzyň uly üstünçyr geçiligleriniň işini kämilleşdirmek meseleleri aral maslahatlaşyldy. Hormat prezidentime de Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygynyň, ministrler kabinetiniň başlygynyň bir näçe ornatyrlarynyň, käbir ministrlikleriň we puduklyn düzümleriň ýol başlarynyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna Balkan welaýatyna boljak iş tapary, bu ýerde guraljak 20 çörli halkara çäýerlerine taýýarlyk, ýurdumyzyň uly ustaşy geçirgileriniň işini kämilleşdirmek meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Döwlet başlarymyzy iş maslahatyna degişi ýol başlaryň öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek boýunça işlenip taýýarlanan maksatnama we bu gurda alınıp balyan işler baradaky hatabatlaryny dinledi. Hatabatlarda bellenşäli Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025 ýyllarda durumjy ykdysadyň ösürmek maksatnamasynda kesgitlenen wezipeleri amala aşyrmak urunna degişli düzümleriň taýyşly işleriniň üpsün edilýäni aýdyldy. Şonlukda milli ykdysadyýetimiziň dürli puduklarynyň tenaga taýdan okgunly ösüşi, halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek urunna derur tagallar edilýär. Aýratynda geografik taýdan amatly ýerleşen Türkmenistanyň halkara ähmiýetli uly üstünçyr geçirgi höküminiň derejesini pugturandyrmak, ulaklaryň ähli görnüşleriniň işini döwrüň talabyna laýyk ýagdaýda guramak we milli ykdysadyýetimiziň puduklaryny taýyşly ösüşe gönükdirilen giýinme çöl özgertmeleri amala aşyrmak meselelerini mühim ähmiýet berilýär. Şunun bilen baglanykda ýurdumyzda hormat prezidentimiziň ýol başlygyna amala aşyrylýan özgertmeler siýasatyny, halkara hyzmatdaşy gatnaşyklaryny işleňleşdirmek, Balkan welaýatyna boljak halkara çäýerleriniň ýokary guramaçyk derejesini öpçün etmek hemde welaýatyň sewit ähmiýetli uly üstünçyr geçirgi höküminiň orny puturandyrmak meseleleri barada edildi. Hormat prezidentime de hatabatlar dinläp, geljek hepdeniň başynda Balkan welaýatyna boljak iş saparyna, Tewtiň uly logistik ulgamyna degişli düzümlerde alınıp balyan işler, bu ýerde awgust aýyna geçirilmegi meýilleşdirilýän halkara çäýerlerine, duşuklary we forumlara görülýän taýýarlyk işleriniň netijeleri bilen tanışjakdygyny bellädi. Meýilleşdirilen halkara çäýerler hereketleriň öňe ilerledilmegi, birlikde kabul edilen çözgütleriň durumça geçirilmegi, halkara birleşiginiň erkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň we onuň ýürütülişdirilen idaralarynyň mümkinçilikleriniň dol derejede durumça geçirilmegi babatda aýratyn ähmiýetlidir diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Munyň özi teatr gatnaşyklarynyň taryhyna, köpügürli hyzmatdaşlygyna teýe tapgyry emel getirer. Olu durnuklu ösüş, ödari gatnaşyklaryň netijeli guralyny döretmek, Merkezi Aziýanyň siýasy, sowda ykdysady, medeni ynsanperwer ugurlarda giň halkara hyzmatdaşy gatnaşyklar üçin öňe çekiji sewit hökümine, dünýä gatnaşyklaryna goşulmagynyň durmuşy okyply guralyny kemale getirmek wezipeleriniň çözgüdine gönükdirilendir diýip döwlet başlygymyz bellädi we meýilleşdirilen şäherleriň ýokary guramaçyk derejesine geçirilmegine hemme taraplaryň taýýarlyk görmegi taşyrdy. Türkmenistan hoşniyetli goňşulyk, paragaçyk söýjülük esaslaryna dayanýan sewitary gatnaşyklarynyň netijeli häsiýete eý bolmagyny esasy uğradynýar. Bu bolsa Merkezi Aziýa sewitine işin hyzmatdaşlygyny ösürmegine giň ýol açýar. Hormat prezidentime de häzirki döwürde ýurdumyzyň dünýäniň senagy taýdan ösen döwletleriň gataryna öz ornuny berkidýänligini, şonlukda döwleti ösürmegiň strategiýasyna bir näçe ugurlaryň, şol sany uly logistik ulgamny döwrüň tarabyna laýyk derejede ösürmek, oňa häzirki zamanyň ösen tejribesini, täsir tehnologiýalary, sany ulgamy ornaşdyrmak wezipeleriniň mühim ähmiýetiniň bardygyny bellädi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň ähli künjeklerine bolşýaly Balkan welaýatynyň öýrençik düzümlerine meýilleşdirilen işleriň belirlenen möhletlerde ýerine ýetirmek bilen baglanşyk meseleleriň bir gözegçilikde saklanmalygyny aýtdy. Şoň bilen baglykda ähli ulgamlara sany tehnologiýalaryň ornaşdyrmagyna mühim ähmiýet berilmeliler. Şol bir wagtyň özünde ila tarapynda aýratynda tagaldyş din jarş merkezlerine, şypahanlarda degişli düzümleriň işlerini kämilleşdirmek meseleleri gaýry oýulmasy wezipeleriň hataryna ketgitlendi. Türkmenistanyň muhaddiç garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylygyna taýýarlyk görülýän günlerde bu ýurda alınıp balyan işler döwrüň tarabyna laýyk gelmeliler.
Olar halkymyzyň ruhunyň belinde götürmegini şertlendirmeliler diýip döwlet başçysy beledi we degişi ol başlara bu babatda bir näçe anyk taşyklar berdi. Şanly tenem nasibetli açylmagy gödüň tutulýan binalaryň we desgalaryň öz wagtyna ulanmagy berilmegi, olarda ýokary hil derejesinde güpçün edilmegi möhüm talap bolup durýar. Hormat prezidentimiz garaşsyz baky bir tarap watanmazda adamyň ömrüni we saglygyny goramak, ähli ilatyň asudy we ýaşamagyny üpsün etmek meselelerining döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň birdigini nazara alyp, ýurdumyzda adamlaryň mundan meýlekde abadan we bagtyar durmuşda ýaşamagy ugruna ähli zerur tagallalaryň ediljekdigini aýtdy. Döwlet başçylary ýurdumyzyň durmuş ykdysadydan özüşi, halkymyzyň bagtyar we abadan durmuş bilen baglanşykly möhüm wezipeleri öz içine alan iş maksadyny jemläp, oňa atnaşanlara berk jan saglak, watanymyzyň mundan meýlekde gülläp etmeginiň bähfidine, alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Görünüşýäli garaşsyz baky bir tarap watanymyzda hormatly prezidentimizin ýol başlygyna halkymyzyň bagtyar durmuşy, ýurdumyzyň abadançylygy bilen baglanşykly meseleleriň döwlet siýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri hökümine akrar edilenliginiň arkada prezidentimizin döwlet adam çynlerden şygary baş ýörelge edinýän başlangyçlarynyň rawaşyklary we senýanynyň aýdyň beýany bolup durýar. Indi bolsa Türkmenistan prezidentini gol çeken resmi namalar bilen tanış edýäs. Ýurdumyzyň owukyjylyk önümlerini öňürjileri mineral dökümler bilen üpsün etmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmen Himiýa döwlet konserni 140.000 tonna ammiak salitra dökümini satyn almak bardy. Özbegistan Respublikasynyň Uzkimo Impox jogapkärçiligi şäkli jemgyýeti bilen şertnama alaşmagy tiýar berildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistany ýokunç däl keseleriň öňüni almak, olara garşy görüşmek, milli we umumy adamdat gymmatlyklar esasyny raýatlaryň sagdylygyny gazanmak, sagdyn durmuş ülgülerini wagt nesihat etmek we adamlaryň ömrüniň dowamlygyny uzaltmak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistany ýokunç däl keseleriň öňüni almak we olaryň garşysyna görüşmek boýunça 2021-2025 ýyllar üçin milli strategiýa hemde şu strategiýany amal aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli şäherleriň meýilnama tasdiklandy. Türkmenistany ýokunç däl keseleriň öňüni almak we olaryň garşysyna görüşmek boýunça 2021-2025 ýyllar üçin milli strategiýany amal aşyrmak boýunça puwdogary utgoşdurjy topar dördüli we onuň düzümi tasdiklandy. Degişli ministrlikleri we puwdoklyň dolanyş idaralaryna, welaýatleriň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine milli strategiýanyň amal aşyrmagyny üpsün etmek tapşyryldy. Türkmenistan prezidenti buyruk gol çekdi. Resmi nama laýyklykda yer hakyna Türkmenistanyň bitiw kanunyny we Türkmenistanyň yer gatnaşyklaryny kadrlaşdyrmagyň meseleleri hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň 2016-njy ýylyň 18-nji martyna çykaran 14.668-nji kararyna laýyklykda degişli ýuridik şahslaryň yer bölüklerinden peýdalanmak hukugy, olaryň peýdalanýan yer bölüklerini peýdalanmagy bermek üçin agdalan şahslaryň ulalyşy esasyny besedildi. Hemde degişli yer bölüklerini döwlet idara kärhanalarına peýdalanmagy bermek bellenli. Owukyjylyk we daşky urşa gorumak ministrligine, welaýatlar hemde Aşgabat şäheriniň häkimlikleri bilen birlikde degişli yer bölüklerinden peýdalanmak hukugyny besetmek hemde yer bölüklerini peýdalanmagy bermek boýunça namylary bellinen tertipde resmileşdirmek tapşyryldy. Indi orsa hormatly prezidentimiň adyna gelen gutlaw bilen tanış edýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň arhidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, doglan günüňiz bilen tüýsürekden utlaýan. Size berk jan saglyk, bagyt hemde öňde goýulan maksatlaryň üstünlikli amal aşmagyny arzu edýän. Türkmenistanyň we Gruziýanyň arasynda hyzmatdaşlygyň depkili we netijeli ösýänligini kanagatlanma bilen bellemek isleýän. Gruziya Türkmenistan bilen özara ýakyn gatnaşyklara uly baha berýär. Hemde ony diňe bir ygtybarly hyzmatdaş däl eýsem öz dost hataplaýar. Portotdan peýdalanyp, ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklar ösdürmäge we puwtulandyrmaga goşýan şahsy goşundygymyz üçin size tüýsürekden hoşalyk bildirýän. Umumy tagalalar netijesinde hyzmatdaşlygymyzyň özara gyzykdyrma bildirilýän durly ugurlarda mundan beýlegim jetleşekdigine inanýan. Yine de bir gezek size berkşan saglyk, udok ömür we jogapkärli işiňizde üstünlikler ardy edýän. Hormatlamak bilen Salom Zarbushvili, Gruziýanyň prezidenti.
Hormat prezidentimiň parasatly başlanlygyny berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe diýarymyzyň ähli ulgamlaryny amala aşyrlayan tutumly özgörtmeler dördülýän giň mümkinçilikler telekeçilik işinde uly zähmet kalkynşyny öredýär. Ýurdumyzyň hususiýetçileri dürli maksadly senat önümler bilen bir hatarda adyk bolçulugyny dördülmeginde de özleriniň sallamly goşunatlaryny goşýarlar. Adyk önümleriniň bolçulugynyň dördülmegine Lewap ulatynyň telekeçilerim uly işçilik görkezip her bir aýy önemli zähmet ýeňişlerini esleýärler. Türkmenabat şäherindäki şoklat önümleri hususi karhanasynyň iş hünärmenleri et we et önümleriniň durly görnüşlerini ilaty bökdönçli ýetirmekde netijeli işler alyp barýarlar. Türkmenistan parahaçynyň onaşman watan ýylyna ulanma berilen bu hususi önümçilikde her günne maletiniň 1 tonadan gowrak gaýtadan işlenilip et we şoklat önümleriniň 25 goly görnüşde ýarlanýar. Olardan yarım kakadylan görnüşde köýtünnak, şüli, hadar, awçy ýaly şoklat önümlerini, gaýnadylan görnüşdäki arkaç, altın açar, altın kenar şoklat önümlerini, gaýnadylyp kakadylan änew, altın şapak, günnogor ýaly şoklat önümlerini we beýlekler görkezmek bolar. Şeýle bu ýerde taýýarlanýan şasenim, altın çeşme, günşo, nygmat ýaly şoklat önümleriniň bilmeçeleriň durly görnüşleri aljylaryň isleýle harydyna urlýar. Önümçiligiň bökdönçli ýoly goýulmagyny hususi karhanasynyň mallarçylyk gojalygyna ýedirilýän ýeri şahly mallardan alynýan maleti esasy çygymal bolup hyzmat edýär. İşler barka ilerleýän döwrewap önümçilikde daşary ýurtlaryň kämil enjamlary oturdylyp, öndürilýän önümleriň hil derejesine aýratyn uly ünserliýär. Taýýar adyk haritleri ýergiderli hil barlyk hanadan geçirilýär. Muňa bolsa bu ýerde talabalaýyk enjamlaşdyrylan barlyk hanada dördülen şertlerim dol mümkinçilik berýär. Hususi karhanasynyň agdyr işgärleri ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligiň ösdürilmegine döwlet tarapyndan berilýän uly üns üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Ahal welatynyň Göktepe trawynyň Obodenepe geňeşliginiň çäýine ýerleşýän aýs harit nişanly gazanyrylan içkiler öndürýän karhananyň iş tepkini barha ýokurlanýar. 1 hektar meýdanda ýerleşýän dünýäniň ösen adyk senatynyň iň kämil texnologik enjamlary oturdulan bu karhanada ýarykwaty ilatyň köpetsegi bildirýän gazanyrylan içkileriniň ençeme görnüşi öndürilýär. Karhanada ekologiýa taýdan araslygy bilen tapawutlanýan bu içkilerin ýarym litrlik plastik gaplara gaplanan 4 görnüşi öndürilýär. Bu ýerdäki önümleriň esas aýratynlygy olaň şeker önümçiligi arkaly taýýarlanýanydyr. Karhanada ýarykwaty suwy gaýtadan işleýän önümçilik barlahanaty hemde çygymal we taýýar bölümler hereket edýär. İçkiler ýürüýte enjamlaşdyrylan barlahanada hil gözegçiliginiň geçirilýär. Hil barlagy ýerine ýetirilene her 30 minutyň dowamyna suwuň vodorod görkezjisi, chloridleriň umum muktary, taýýar önümiň gury agram paýy, tygyşytlygy, kömürturşy gaz agramlary, ýyfy, renki, tagamy hil we muktar taýdan ýerigdäli gözden geçirilýär. Munyň özi önümiň ýokary hilli bolmagyny üpjün edýär. Önerilen ýokary hilli içkiler buyurmalar esasyna ýurdumyň welaýatlarynyň hemde paýtatymyz Aşgabat şäheriniň Sewdan hotlaryna uğradylýar. Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler partiýasynyň ahali welaýat komitetiniň hünärmenleri bu karhananyň agdyr işgärläriniň arasynda ýygy-ýygydan bolup özleriniň maslahatlaryny we gollawlaryny berýärler. Karhanada ýarykwaty ýaşlaryň illa goly dähme çekýär. İşimdeki barha ilerleyen bu hususi karhanada gelecekti de ila tarapından has köp istek bildirilýän önümleriň täze görnüşleriniň önümçiligini ýoly goýmagy gözden tutulýar. Hormat abiler, numarsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabatda 2-nji iýulda saat 20-den 3-nji iýulda saat 20-şe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanışyalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, gysga wagtda ýagşýar, ýyllarym şak mümkin. Demirada kulmatardan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijetine 24-29 gradus maýl. Gündizine 36-41 gradus ysy, kenarky taraplaryň bolsa 31-36 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, gysga wagtda ýagşýar, ýyllarym şak mümkin. Demirada kulmatardan tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijetine 24-29 gradus maýl. Gündizine 37-40 gradus ysy bolar. Mar welaýatyny azkem bulut hawa bolup, Demirada nordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijetine 24-29 gradus maýl. Gündizine 38-43 gradus ysy bolar.
Levap bolanatını az kim bulut hava bolup, Demirada kulmatardan tiyildi sekuntu 9-14 metre yetýän şemal üser. Hava gijetine 25-30 gradus mayl. Gündüzüne 38-43 gradus ısı bolar. Daşowdy welatyny ütkäp durýan bulut hava bolup, az kim ýagşar, ýyllarymçak mümkin. Demirada kulnordan tiyildi sekuntu 9-14 metre yetýän şemal üser. Hava gijetine 25-30 gradus mayl, gündüzüne 37-40 gradus ısı bolar. Paýtagtymyň Aşgabatda ütkäp durýan bulut hava bolup, günüň ikinji ýarymyna gysga wagtdaň ýagşar, ýyllarymçak mümkin. Demirada kulmatardan tiyildi sekuntu 8-11 metre yetýän şemal üser. Hava gijetine 26-28 gradus mayl, gündüzüne 38-40 gradus ısı bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 3-üne magnet hadisleriniň gowşok täsirde saklanyny arşylýar. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda Thomas Passynyň dowam edýän günlerini, howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetiş ýoklusanyň adamlaryň saglygyna ýetirýän ýarama täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynam saat 11-den 17-şeýle güýçli bolýar. Bu günüň gyzgyn howry saat 20-şeýle dowam edýär. Şeýle howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadydan 7 götürüm artmagy bilen howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän täsiri artýar. Şunun bilen maňlykdy, howanyň oňunsuz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle Thomas Passyny günüň ýetiş ýoklusynyň goranmagy maksat berýär. Mehriban ýerleşler, şulary berk berjäňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşeretsenýär. Ähli şoň özünde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunlar. Hoş taýyň ýerleşler.